بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إن شاء الله تعالى bu geçecek dersimiz Şeyh Abdüsselam Barjes rahimahullah'ın ulfat berilen ve berilmedik tevessüllen kitabı. Geçen kitap vakti alan adamız näme dedi? Ölülerden dilek etmeklik bilen, yani mahluktan dilek etmeklik bilen mahluğu tevessül etmekliğin ara tapawudun bilmeliydi. Şu näme köpçülüklerin İslam ümmetine yayran näme ölüden dilemeklige tevessülliymek. Düşündünmü? Tevessülün nämedigini näme gizlediler. Tevessülün hakikatini şu şirk ravaşlandıran ahunlar näme gizliýärler. Bu näme şirk ravaşlandıran ahunlar näme dip tevessül hödürler? Gönümel mahluğun özünden soramaklygy tevessül dip ýaratýarlar. On tapawudun näme billik. Tevessülün näme urfat berilen suraty we urfat berilmedik suraty we. Urfat berilen suratlaryna allyk delil bilen urfat berilmedik suratyna allyk delilleri bilen emma gönümel mahluğun özünden soramaklyga näme diýilýän eken? Tevessül diýilýän eken. Oňa näme? Şirk diýilýän eken. Ine şu wagtda näme ýanky söz başlygyna aşagyna iki meseleni gozgady. Birinji mesele ise ýanky açykladyk. Yani gönümel mahluğun özünden soramaklygy näme? Şirk diýen açykladyk. Inniki berjek mesele ise näme? La delile ala jawaz at-tevessül bi zawatil mahluqat. Yani mahluklar näme? Mahluklar bilen tevessül etmeklik we näme hiç urfat berýän delil ýok. Düşündünmi? Şu wagt näme ölüler tevessül etmeklik ya diýerleri näme? Bir mahluk näme tevessül etmeklik urfat berýänden hiç delilleri ýok. Diňe näme şübhe, akli, fikri deliller. Düşündünmi? Ve sahih delilli tutanlara näme? Olara näme hiç ýardamçy bolanok. Olar özlerçe näme açıklaýarlar. Özlerçe näme düşünürýärler. Amma hakykatda aýatyň, hadisin berýän manysy mahluq tevessül etmeklige urfat berene. Näme diýär? Leysa ma'a men ajaza at-tevessül bi zatil mahluqat delilun selim diýär. Yani bir aýdyň fagdyn delili ýok diýär, mahluklar tevessül etmeklige. Deliller imma sahih, gayru sarih. Yani kafirleriň delilleri sahih diýär, dogry deliller ýöne gayru sarih. Gönümel näme mahluk tevessül etsen bolýanlygyna urfat berene. Bella delalse fihi aslan kafirinde delilem ýok diýär. Hiç tevessüle näme mahluk tevessül etmekligi anlatýan da adam ýok diýär. Ve imma delilun gayru sahih min cihetil isnad. Ýa-da tevessüle urfat berýän metni urfat berýän amma senedi zaif diýär. Umumy zaif hadisler diýär. Yani mahluğu tevessül etmeklige delil ýok eken. Bolaýan delillerim sahih bolaýsa da manisi näme olan düşünüşi ýalakda. Indi näme esasy delilleri we şübheleri we şu müşrikler, bidgatçylar mahluğu tevessül etmeklige bul diňe iki sanany getiripler da olan aslında şübheler kän 10, 15, 20 dagy esas şübheleri. Ýöne bu näme iki sanany getiripler. Bir näme sahih Buharda gelýär Enes ibn Malik'ten Ömer radıyallahu anhu yağmur namazyna çykanyna Abbasi orta çykarmaklygy. Sahih Buharda näme diýip gelýär Enes ibn Malik'ten enne Umar ibn al-Khattab radıyallahu anhu kana iza qahatu istasqa bil Abbas ibn Abdul Muttalib فقال اللهم إنا كنا نتوسل إليك بنبينا فتسقينا وإننا نتوسل إليك بعم نبينا فاسقنا قال فيسقون Sahih Buharda näme diýip gelýär? Ömer radıyallahu anhuň döwründe gorokçuluk bolsa diýär. Peýgamberimiň dädesi Abbasi näme orta çykarardy diýär. We dilek ederdi diýär Ömer, ey Allah'ım, Peýgamberimiň hayatyna näme? Peýgamberimiz bilen näme ýagmyr dilegini näme ederdik diýär. Sen bize näme ýagmyr ýagdyrardың de. Enne biziň aramyzda peýgamber ýok diýär. Enne näme peýgamberimiň dädesi Abbas bilen näme tevessül etýärdi we näme Abbasam näme dilek etse näme derdi diýär, ýagyş ýagardy diýär. فبعض الناس يعتقد أن هذا التوسل هو بجاه النبي. إن كافر adamlar näme şu Ömer radıyallahu anhu eden dadından şübhe düşýär. Näme şübhe düşýärler? Yani
Ömer radıyallahu anhu Allah'ın yanına şu Abbas'ın hormatını tevessül edenler öýtýärler, düşündüňmi? Yani inne Abbas bilen bir dile getýärse, yani inne biz Abbas'ın hormaty bilen, düşündüňmi? Yok, o değil. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında sahabalar Peygamber tevessül ederdiler. Yani ne ilmanida Peygamberden näme dua etmekligini haýyş ederdiler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dua ederdi, ýagyş ýagardy. Ömerim näme diýär? Ey Allah'ım diýär. Allah Peygamberiň döwründe diýär Peygamberimiz bilen tevessül ederdik. Yani Peygamberimizin dua dilek etmekligini haýyş ederdik. Peygamberim dua dilek ederdi, ýagyş ýagardy. Inne Rasulullah öllü diýär. Inne biz näme Peygamberimizin dädesi Abbas qaqasyna näme dua etmekligi haýyş etýär eken. Abbas hem ortağa çykyp dua eder eken we ýagyş ýagar eken. Ne berde Peygamberimizin hayatyna edilen tevessül we Peygamber ölen soň dädesi Abbas'ın edilen tevessül näme o Peygamberin hormaty bolmadyk we näme Abbas'ın hormaty bolmadyk. Yani beýli diýimiz, yani Peygamberimizin hormaty ma Abbas'ın hem hormaty var. Yani tevessül Peygamberin hormaty üçin diýilmedik, düşündiňmi? Ya tevessül Abbas'ın hormaty üçin diýilmedikden Peygamberin dogasyny tevessül edenler. Yani Peygamberimiz doga eden. Edil şoňalyk Abbas hem näme doga eden. Kema kanu ma'an Nabi sallallahu aleyhi ve sellem fe inne as-sahabata kanu ya'tunahu sallallahu aleyhi ve sellem fi hali hayatihi ve yetevesselun bihi ay yatlubuna minhu sallallahu aleyhi ve sellem en yed'u Allaha lahum diye. En yed'u Allaha lahum. Yani edil Peygamberin hayatında bir musibetler ya guraqçylyklar zatlar bolsa sahabalar näder ekenler? Peygamberin ýanyna geler ekenler we Peygamberimizden näme tevessül talep eder ekenler. Yani nähile tevessül doga. Tevessül diýdigi Peygamberimizin näme doga etmekligini haýyş eder ekenler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem doga dilek eder. Emma Peygamberimizin hayatyna Peygamberimiz bilen tevessül edilenne Peygamberimizin hormatyny tevessül eden bolsalar. Peygamberimiz ölen soň hormaty gaçýarmy? Peygamberimiz ölen soň hormaty gaçanok. Peygamberimiz diýirkä nähil hormatly bolsa musulmanyň ýanynda. Peygamberimiz ölen soň hem şoňaly hormatly dämi? Şoňaly hormatly. Ne Peygamberin hayatyna, ha Peygamberden edilen tevessül, onuň doga dilegi bilen nällanym, onuň hormaty bilen bolanmaly. Onu Peygamber ölen soň hem hormaty bar. Hormaty tevessül edilýän bolsa, näme üçin ölen soň Ömer Peygamberimizin hormaty üçin diýmen Abbasyň ýanynda baran. Onu znaçyt sahabalar näme Peygamberimizin hayatyna ýanyna bar, Peygamberimiz bilen tevessül edenlerine Peygamberimizin hormaty bilen tevessül edenler däl. Peygamberimizin doga dilegi bilen, yani Peygamberimiz doga eden we Allah Taala ýagyş ýagdyran. Emma Peygamberimizin hayatyna tevessül edilenne Peygamberin hormaty üçin ýagyş ýagdyrdyylana ýagyş ýaganmaz. Peygamber ölen soň hormaty bar. Şuna çenden musulmanyň kalbyna Peygamber hormatly we kıyamada çenden Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hormatly. Peygamber hormatlamadyk ol musulmanlar. Indi hormat bilen tevessül edilenmez. Şu adam Peygamberin näme hormatyny tevessül edivermeli. We sahabalar hem näme Peygamberimizin hormaty bilen tevessül edilenine bolýan bolsa, Abbas'ın ýanyna ya başga bir sahabalaryň ýanyna näme gitmediler. Ondan netijede näme Allah'ın ýanyna hiç kim hormaty bilen näme tevessül edip bolanok. Peygamberin hayatynda da Peygamberimiz ölenine de näme hormaty tevessül edilen dälekennänim Peygamberimiň hayatynda Peygamberin dogasy tevessül edilen. Şoň şu Peygamberimiz ölen soň inne Peygamberimiz ýok aramyzda. Näme denler? Peygamberimize ýaqyn bolan garynmaşy Abbas qaqasynyň ýanyna baranlar näme we Allah Taala ýüzlenenler ey Allah'ın Peygamberin hayatynda Peygamberimiz doga ederdi, ýagyş ýagardy. Peygamberin dogasy bilen tevessül ederdik. Inni näme Abbasyň dogasy bilen tevessül etýär. Abbas doga etdiýär ekenler, Abbas hem doga eder eken. Allah Taala da ýagyş ýagdyrar eken. Nikawr adamlar näme şu Sahih Buhari'da gelen näme Ömer radıyallahu anhu näme şu eden hereketine ama adamlar näme şübhe düşýär. Şunumy? Şeydip näme ol müşrik bidgatçy ahunlar näme adamlar allaýarlar. Şunumy? Allah bu hadisden bir eserlen rivayetlen näme dogrusyny dogry düşünürşini, gowy dogry näme tefsirini etmeýärler. Öz batyl akidalaryna näme laýyk boljak şekilde öz batyl akidalaryny rowaj etjeklik şekilde näme açıklaýarlar. Birinji şübheleriniň biri aşy. Şunumy? Ýani Ömer radıyallahu anhu ýani eden hereketi. Onda da näme hiç şübhe ýok.
Hezel Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatında Peygamberimizin duası bilen tevessül edilen olan bizde badidik doğrudan. Tevessülün gurfat berilen suratının 3. suratı nämedi? Bir salih adamın yanına barıp nämet ýan şoň dua dilen tevessül etýän. Yani senem maňa dua dileged işdiýän. Edil Peygamberimiň hayatynda sahabalar şunu edenler. Peygamberimiň ýanyna baranlar, Peygamberim dua dilegeden. Peygamberimiz ölen soň kimiň ýanyna baranlar? Öz işlerinde näme Peygamberimize ýakyn bolan garyndaşlaryna ýa-da ulama bolan sahabalaryň ýanyna baranlar. Ýene bir näme orta atylýan şübhä näme de gelýär? Ilki o şübhäni açmadymyzdan öň näme Peygamberimiň hayatynda Peygamberimiň dua dilegi bilen tevessül edilen ýerlerine bir misal berýär. Olam bir gün Peygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem jumga gününde hutbe edip otyrka bir çarwa arap gelýär. Bir çarwa arap gelýärdanym Peygamberimiz sallallahu aleyhi we sellemde näme talap etýär? Bir ýagmyr nagazy, bir ýagmyr namaz, bir ýagmyryň yağdırılmağı barada dua etmekligini. كما جاء في حديث الأعرابي الذي جاء إلى المسجد يوم الجمعة والنبي صلى الله عليه وسلم يخطب فطلب من النبي صلى الله عليه وسلم أن يستسقي لهم فدعا الله فسقوا فدعا وريم دعاء التديا بل عرب sarwatının näme eden hereketinde näme Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün jumgada wagt edip otyrka hutbe edip durka gelip talep etdi diye Peygamberimizden dua etmekligini ýagyş ýagarýalyp. Fe Peygamberimizden näme etdi diye Allah'dan diledi bolýan ýagyş ýagdy diye görýärmi? Peygamberimizden dua dilegini tevessül edenler. Sümme ja'al a'rabi al-jum'ata at-taliya. Son ikinci jumgada, ikinci hepde de gelip näme şekayet etdi diye Peygamberimize arz etdi diye. Yani şok hepdeden mer näme ýagyş ýagyp dur, hatta gatnaýan ýollamyza çenne näme giderdi diye. Ve hatta goronja aýlamyza çen ýykylyp gidip barýar Allah'dan dileg etdi diye ýagyşy saklasyn diye. Ondan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dileg etdi diye ýagyş saklanýar. Görýän şu zatlaryň hemmesi näme bilen edilen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dua dilegi bilen edilen. Bir ýerde de ýok Peygamberimiziň hormady üçin ýa seniň hormadyň üçin diýilen zat ýok. Sebäp diýsen näme hiç bir mahlugyň ödünem hiç bir mahluğun hormadynyň tevessül etmeklik bolanok. Olar tevessül etmeklik näme kiçi şirk bolýar. Emma bir diýri adamyň, salih adamynyň dua dilegini başarýan zadyna tevessül etmeklik o näme urfat berilen. وتأمل كيف عدل عمر رضي الله عنه عن التوسل بالنبي صلى الله عليه وسلم إلى التوسل بدعاء العباس رضي الله عنه لعلمه أن التوسل به صلى الله عليه وسلم بعد موته متعذر لأن الدعاء منه صلى الله عليه وسلم لله تعالى عبادة فهي عمل قد انقطع بعد موته صلى الله عليه وسلم. إن قلب كردك قردية عمر رضي الله عنه bir salih adamynyň awraýy bilen, hormady bilen tevessül edilip bolýan bolsa, näme üçin Peygamberimiz bilen ölenden soň Peygamberimizi tevessül etmän Abbasyň dogasyny tevessül etdi diye düşünýär. Hormat bilen awraýy bilen tevessül edilýän bolsa, araç edilýän bolsa bir ýeriniň hormadyny awraýyny. Näme üçin Peygamber ölenden soň bir sahabada baryp näme Allah'ın öňünde Peygamberiň hormaty üçin ýa Peygamberiň awraýy üçin awraýy tevessül etmekde. Gidip näme Abbasa ya başga bir sahabalara ýüzlendiler diye. Sebäp diýsem dua dileg etmeklik ibadat. Düşündiňmi? Biri dua etdi ey Rabbim ýagmyr ýagdyr. Biri dua etdi ey Rabbim ogul ber, gyýz ber. Şu dua dileg etmeklik ibadat ibadat däl. Ibadat sebäp diýsem Ömer bilýärdi Rasulullah ölenden soň ibadatdan kesildi. Yani her bir adam ogul ölenden soň ibadatdan kesilýär. Ölen adamyň boynundan ibadat gatşýar, ölen adam ibadat edip bilenä. Şoň üçin nämeden Ömer radıyallahu anhu bu zatlar bilen billi we ölen adam ibadat edip bilmeýänligini billi. Şoň üçin näme diýri adamyň ýanyna bardy. Olam Abbasdy. Peýgamberiň näme dädesi qaqasynyň dogan Abbasdy. Barıp şoňa gaýyş etdiler. Şoň dua dilegi bilen näme tevessül etdiler. Emma bir adamyň näme salih adamyň awraý hormat tevessül edilýän bolsa, hey Peýgamberi şeýdip janlaryndan hemme zatlaryň ezid gören sahabalar Peygamber taşlap başka adamın yanına giderdiler mi? Gitmeýärler. Eýem olar näme sahabalar tarapyndan edepsizlik bolardy. Düşündiňmi? Peýgamberiň hormatyny tevessül edip bilýärkäler
gidip näme özleri ýalyk bir adamynyň näme hormatyny tewessül etýärler. Eger şeýle bolanmady, hey sahabalar, Peygamber saýlap bilýärler, Peygamber taşlap başgan saýladylar. Saýlamaýardyr. Eýem bu meselede Peygamber tewessül edip bolanok. Sebäp diýsek doga dilek etmeklik ibadat. Rasulullah da ölen adam hem näme ibadatdan kesilýär. Ve Peygamberimiň hayatyna da tewessül onuň näme awraý hormady bilen edilen nällärni Peygamberimiň doga dilegi tewessül edilen. Onda Peygamberimiň doga dilegi tewessül edilen bolsa, onda näme etmeli bolýar? Ölen adam doga dilek edip bilenak, onda hökman näme bir salyk diri adamyň ýanyna barmaly bolýar. O ursat berilen bir salyk diri adamyň ýanyna barıp maňa plan dat dileş, maňa plan dat dileş diýsem, ol adam doga dilek edip bilýär. Oň doga dilegini tewessül etseň bolýar. ومما يبطل حمل أثر عمر رضي الله عنه على هذا على التوسل بالجاه ما ذكره الحافظ ابن حجر رحمه الله تعالى من صفة دعاء العباس حيث ذكر الحافظ. ونام يعني عمر رضي الله عنه دن gelýän eseri nämet ya yani Abbas'ın hormatyny, Abbas'ın näme abraýyny tewessül edenligini batıla çıkaryan näme İbn Hajar'ın sözü gelýär. Yani İbn Hajar näme bir söz getirýär. Şo sözünden näme biz bilip bilýäs. Ömer radıyallahu anhu Abbas'ı ortağa çıkaranda Abbas'ın hormatyny näme tewessül etmedik. Abbas'ın dogasyny tewessül eden. Zaten İbn Hajar näme etýär? Abbas'ın eden dogasyny getirýär. Enne Zübeyr ibn Bakkar ahraja fi kitab al-Ansab. Bukayr ibn Zübeyr ibn Bakkar diýilýän adam, alim. Al-Ansab diýen kitabynda näme? Hasanna diýen näme? Ömer radıyallahu anhu Abbas bilen näme? Tewessül eden ne diye? Abbas şey diýip dilek etdi diye. Allahumma innehu lem yenzil bela'un illa bi zenbin ve lem yekşif illa bi tevbetin. Abbas şey diýip dilek etdi diye. Ey Allah'ım, bela inmeýär, günah bolmasa diýdi. Ve bela götürmeýär, toba edilmese diýdi. Yani adam oğlunun üstüne inen musibetlerin sebebi adam oğlunun etýän günahları. Ve sen üstünden şu bela beterlerin musibetlerini götürmekliğine sebep bolýan adam näme adam oğlunun etmeli tobasy. Şoň için İbn Abbas radıyallahu anh näme diýär? Ey Allah'ım, bela inmeýär, toba günah edilmese diýdi. Ve näme bela götürmeýär, toba edilmese. وقد توجه القوم بي إليك وشو adamlarım meniň bilen saňa ýüzlendiler diýär. Limekani min nebiyik, men senin peýgamberiňe näme yaqin bolanlygym sebäpli. Ve hadihi eydina ileyke bizunub. Ine biz ellerimizi saňa näme günahkar ellerimizi näme saňa galdyrýar. Yani senden ýüzlenýär, senden günahlarymyzyň bagyşlamaklygyny dileýär. Doga dileler etýär. Nawasina ileyke bit-tawba. Ve näme ýüzlerimiz bilen saňa toba edip ýüzlenýär. Fesqina el-gaysa. Bize näme ýagyş ber diýip dilek eden. Görýärmi? Indi şu taýda Abbas'ın hormady bilen tewessül edilen bolsa Abbas bu dogalar etmezdi. Ömer näme diýerdi? Ey Allah'ım, Abbas'ın hormaty bilen saňa ýakynlaşýar. Ey Allah'ım, Abbas'ın awraýy üçin bize ýagyş ýagdyr. Ey Allah'ım, Abbas'ın awraýy üçin bize näme hormat üçin bize ýagyş ýagdyr diýilen bolsa Abbas doga etmeýärdi. Eýem Ömer radıyallahu anhu näme Abbas bilen ey Allah'ım saňa tewessül etýärdiň, ýani Abbas'ın dogasy bilen saňa tewessül etýärdiň. Onam nerden alýas? Yani İbn Hajar'ın näme getirýän, ýani bize yetiren İbn Abbas'ın öz eden dogasyndan alýas. Yani Abbas radıyallahu anhu da näme doga eden? Ey Allah'ım, näme ve hadihi eydina ileyke biz-zunub, näme günahly ellerimiz saňa galdyrýar we näme tobaly ýüzlerimiz bilen saňa ýüzlenýär. Yani biz günahkar. Yani onu da saňa toba bilen ýüzlenýär. Biz bilen deň bolma ey Rabbim. Biziň näme günahlarymyz bagyşlap tobalarymyz kabul et. Fesqina el-gaysa. Bize ýagyş ýagdyr diýen eken. Şeý diýip doga eder eken we Abbas radıyallahu anhu näme ýagyş ýagar eken. Hada huwa at-tawassul allazi طلبه عمر وغيره من الصحابة من العباس رضي الله عنهم طلبوا منه أن يدعو والله لهم. إنا نعم شو توسل ليا عمر'ın Abbas'tan talep edeni ve beyleki sahabalardan talep edenler. Olam doğası ken, düşündün mü? Yani Peygamber'in hayatında Peygamber'den edilen
tevessül yani Peygamberimizin duası bolan. Peygamberimiz ölen soň sahabalardan talep edilen tevessülem olan näme dua dilegi bolan. Yani olan hormatlary, awraylary bolmady. Emma olan awraylary, hormatlary bilen tevessül edilen bolsa, planyň hormaty üçin, planyň awray üçin diýilen bolsa, Abbas orta çykarmak gerekdir aslan. Düşündüňmi? O ýerde Abbasyň bolmaklygym hökmanyndan, düşündüňmi? Aslan Abbasyň hormatyny goşmaklyk gerek gel, hormaty edip planyň hormaty bilen ýagyş ýagdyrlayan bolsa, Peygamberimiziň hormaty diýerdi Omardagy. Dogry dämi? Peygamberimiziň hormaty üçin nimet goza Ibrahim peýgamberiň hormaty üçin diýerdi. Musa İsa'ň hormaty üçin diýerdi. Ýöne näme üçin şu peýgamberlerin hiç biriniň hormaty üçin, awra üçin diýmen Abbas üçin diýer. Ýa bärde tevessül edilen ol hormaty arasy tutulman olan näme dogalary bilen tevessül edenler. فكيف يقال إنهم توسلوا إلى الله بجاه العباس وذاته حاشاهم من ذلك. Yani bu zatlar näme biz bilemizden, düşünemizden soň näme diýip bolmaýar diýe olar näme Abbasyň öýü bilen ýa-da näme Abbasyň näme hormaty bilen tevessül edipdirler diýip bilmeýär. Sebäpden olar buňalyk bidgatlardan, şirki işlerden daş adamlar bolan. O sahabalar oňalyk bidgat, şirki işler näme eden adamlar däl. Olar näme şo salih adamlaryň, sahaba adamlaryň bir-birleriniň näme doga dileglerini tevessül edenler, Peýgamberiň hayatyna, Peýgamberiň doga dilegini tevessül edişleri ýaly. Şoň üçin hiç kimde delil ýok. Kimde kim bir mahlugy, bir adamynyň öýüni tevessül etmekligi, ýa-da biriniň bir mahlugyň hormadyny awraýyn tevessül etmekligi hiç ýerden delil tapyp bilmeýär. Birden sahih hadisler delil edip ulany aýtadanym, olar näme o hadisler ters açıklaýarlar, ýalňyş açıklaýarlar. Ve yana İsmaili'nin sahiha mustahraj eden kitabına şeyle söz geliyor. Näme diye kanu iza qahatu ala ahdin nabi sallallahu aleyhi ve sellem istasqaw bihi feyastasqi lahum feyusqawn falamma kana fi imarati Umar yani iza hadisam näme diye hasanna Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin döwründe iza qahatu diye gorokçuluğa düşdüler diye istasqaw bihi diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bilen näme ýagmyr ýagdyrmak dogasyny ederdiler diye we Peygamberimiz hem olara näme Allah'ın ýagmyr ýagdyrmaklygy üçin doga ederdi diye. Feyusqawn we ýagyş ýagardy diye. Emma haçanna Omar radıyallahu anhu imaraty hilafeti bolanna Omar näme etdi diye hadisiň ýerinde de yani Abbasyň dogasy bilen näme tevessül edip başlatdy. Yani Abbasa doga ettirerdi diye. Sebäp diýsen näme doga dilek etmeklik ibadat adam ogly ölse de ibadatdan kesilýär. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ölen soňra minne bulara näme doga dilek edip bilenä. Şoň şu näme diýre adama doga ettirmeli bolýar diýär. Şoň üçin Ömer radıyallahu anhu Peygamberimize garnaşlygy, ýakynlygy bolanyň sebäpli Abbasy dilek ederdi. فهذا فيه دلالة صريحة على أن توسلهم به صلى الله عليه وسلم كان حال حياته. Yani Ömer radıyallahu anhu Peygamberi goýup näme Abbas bilen tevessül etmekligi näme açyk delille Peygamberimizi diýrika tevessül tutardylar. Yani Peygamberimiziň diýrika doga dilegini tevessül tutardylar. Emma ölen soň bir sahabada Peygamberimizi tevessül tutmadyk. Düşündüňmi? Bir sahabada Peygamberimiz ölenden soň Allah Taala'dan doga edenler ey Allah'ım Peygamberiň haqqy üçin, Peygamberiň hormaty üçin, Peygamberiň awray üçin bir sahabada yankı zatlar tevessül etmedikler. Hiç yerde delil yok. Bula yankı birinci şübheleri Ömer radıyallahu anh'ın nemeti. İkinci şübheleri näme? Osman ibn Hanif'ten geliyor. Näme diye enne raculen zariral basari eten nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem fekala ud'ullaha ey yu'afiyeni. Zarir dedi kör. Peygamberimizin ýanyna näme bir kör adam. Zarirul basar, gözü kör. Basar göz, zarir kör. Bir kör adam Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ýanyna geldi danim. Peygamberimize şey diýdi. Allah'dan dilek edip ber, meniň näme gözlerim gutulursun diýdi. Görýän ud'ullaha, görýän Peygamberimize näme haýyş etdi. Allah'dan dilep ber diýe. Näme men gözüm görýän bolsun diýe. Gözüm açylsyn diýe. Eger hormaty bilen tevessül edip bolýan bolsa, körüň Peýgamberiň ýanyna gelmeklige hajaty ýok asla.
Oturan yerinden diýbilýär, aqay Allah'ın peýgamberiň haqqy üçin men gözümi gaýtaryp ber. Diýip bilýär. Emma köri şo öýünden iýde üstü peýgamberimiň ýanyna getirýän zat näme? Peýgamberiň dogasy bolmasa bolanok. Şoň üçin gelip peýgamberimiň haýyş eden. Ya Rasulullah, Allah'dan doga dilek edip ber. Näme meniň gözümi gaýtarsyn diýen. Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem oňa näme diýen? Faqala in şi'te da'awtu laka. Welem da'awtu. Aýdy botyr. Eger istesen doga dilek edeýin diýen. Ve in şi'te sabarta fe huwa hayrun laka. İstesen sabr et diýen. Şununmy? Şu kör halyna sabr edibersen sana has hayrly bor diýen. Dedim käbir hadislerde gelýär. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýdi? Allah Taala men ahaztu habibatahu fa sabara falahul cennet diýdi. Allah Taala kimin iki edizlerini alsam olam ona sabr etse ona cennet diýdi. Görýän? Adamyň gözü ediz. Peygamberimiz şoňa ýanky zatlary ýatladyp näme diýe? Doga etdiýsen edeýin, sabr etseň sana has hayrly bor diýe. Indi ýanky kör näme diýe? Faqala ud'uhu. Ya Rasulullah, doga dilek edip beräýdi diýe. Ýani gözüm aýstyn diýe. Alam jahan görjekdir. Görüp gelýänden näme bolup geçýär? Nämeler bolýar? Ondan Peygamberimiz ýanka näme? Doga dilek öwretdi. Näme diýe? Fa amarahu an yatawadda'a fa yuhsina wudu'ahu fa yusalli rak'atayn wa yad'u bi hada ad-du'a. Näme diýe ýanka gitte taratally gowedip فيحسن وضوءه دي قوّدب gitti täret alýa. Soňam 2 rekat namaz okady. Ýa-da şu dogalar bilen doga etdi. Dogada näme diýip gelýär? Allahumma şey diýdi doganda. Allahumma inni es'aluka, ey Allahym men senden soraýan. Ve etewajjahu ileyka, ve sana yüzlenýän Muhammed peýgamberiň bilen, rahmet peýgamberi bilen. Ya Muhammed, inni tevajjahtu bika ila Rabbi fi hajati hadihi fataqdi li. Ey Muhammed, yani aleyhissalatu vesselam peygamberimiz diye. Inni tevajjahtu, men yüzlendim senin bilen Rabbima şu hajatymda. Sen men şu hajatymı bitir diye. Yani peygamberimiz bilen Allah Taala näme hajat bilen yüzlenýär? Yani gözümi gaýtarmaklygyna näme doga dilek edip berdi. Sen hem şu hajatyny bitirdi. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ýanky körüň hajatyny bitirjek bolsa, haýyşy näme-de körüň Peygamberimizden? Doga dilek etmekligidi. Peygamberim doga dilek etmekligidi. Etmelidi. Soň näme diýär? Ýa-da Allahumma feşeffi'hu fiyye. Soňam ýa-da hem şey diýdi. Ey Allahym näme? Şonu maňa şefaat et diýdi. Allahumma şeffi'hu fihi. Şonu maňa näme şefaat ettir diýdi. Ne şefaatın manysy näme? Şefaat diýmek juut diýmek. Şunuňmy? Taýip näil manda şefaat ettir diýe. Men bir özüm doga etsem, ýöke özüm doga etsem, täk bolýam, juut bolýar. Täk bolýar. Yani onuň maňa şefaat etdiýdi, yani peýgamberimiziň hem doga dilegini men doga dilegime goşup kabul etdi. Ýa-danym men doga dilegimem şu peýgamberimiziň maňa etjek doga dilegine goşup näme kabul etdi. Indi ikisiniň doga dilegi goşulsa näme bolýar? Juut bolýar. Şu şeffi'u diýdigi näme? Şol. Yani onuň doga dilegini meniň hakymda eden üçin kabul etdi. Şunu. Qala fa fa'ala ar-rajul. Indi şu peýgamberiň diýişiýalyk etdiýär ýa-ni adam öýüne bar ya. Ha? Gowedip täradal 2 rekat namazdan soň ýa-ni Rasulullahyň öwreden dogasyny etdiýär bolyn fa bara'a diýär. Näme? Gözi açylýar, gözi görýän bolýar. Akhrajahu Ahmed ve gayruhu. İmam Ahmed musnedine ve beylek ulamalarım näme evet kitaplarına getirýärler. Senedi sahih. Indi şu taýda şübhe näme? Bu Arap dilini bilmeýänlerde. Arap diline mahzuf diýilip bir zat bar. Dogry däme? Mahzuf. Käbir sözlemde, käbir sözleri agzamasaňam düşünüp bolýar. Biri giriýe gapydan senem ýap diýär. Şunuňmy? Bir kimiz gurlaşyp otyr, nämen ýapdy ýaz, belli. Nämen ýapmaly? Gapyny ýapýar, ýap gapyny diýmeklik gerek maňa. Girenden ýyzyny ýap diýen. Enne şu gapydan giren adamyn görmedik, ýyzyny ýap diýsen, belki göt açylanlar, şonu kast eden diýmek ahmal, şunuňmy? Ya ýyzynyň bir ýeri açylanlar, onu ýap diýen bolmak ahmal, emma aramyzda oturan adam ýyzyny ýap diýsen, gonu bilýän, gapyny ýap diýjekler.
İnne Arap dilini bilmesen näme bärde näme bu sözü sen düşünüp bilmeýän, şübhä düşýän. Hasata beter ýa-ni şirki bidgatlara başlanlar ýa-ni ahundan ona düşdüň. Sen şübhä salýarlar. Bärde näme käbir mahzuflar var. Yani Allahumma inni es'aluka diyara ey Allahum men senden soryan. Ve eteveccehu ileyke. Şu ileyke bilen bi nebiyyike arasında söz var. Oğlum eteveccehu ileyke bi duai nebiyyike Muhammed. Nebiyyur rahman. Şunun mu? Yani belli zat yani adam peygamberimiz bilen Allah yüzlenenne. Ne hilek yüzlen ya peygamberimiz bilen. Yani peygamberimizin doğası bilen. Şunun mu? Yani Allahümme ey Allah'ım men sana yüzlenýän. Ve şo sanna näme rahmet peygamberi, senin peygamberin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin dogasy bilenem sana yüzlenýän. Yani men özüm doga etýän we näme men tarapymdan senin rahmet peygamberin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemem doga etýär diye. Sonra näme diýdi? Ya Muhammed inni tevejjehtu bika ila Rabbi. Ey Muhammed senin dogadylaryň bilen men Allah'a yüzlenýän. Sen menin näme şu hajatym bitir diye. Yani körün hajatı näme de peygamberimizde. Şonun tarapyndan doga dilek etmeklikdi. Ine men senin doga dilegiň bilen Allah'a yüzlenýän. Ya Rasulullah inne doga ede. Inne Rasulullah doga dilek eden soň Allah kabul etbilýär we etmänem bilýär. Dogryda mı? Soňra näme diye? Feşeffihu Allahumma feşeffihu li. Ey Allah men doga dilek etdim. Ve Rasulullah'dan hayiş ettim doga dilek etmekliğine. Ola mene men üçin doga dilek etdi. Men o dogam bilen we peygamberin dogasy bilen sana yüzlenýän. Sen şu peygamberi maňa şefaat etdir. Yani men hakymda eden dogasyny kabul etdi. Şeýtdi oly näme? Yani adam açyldy diye. Enne bu hadiste de näme peygamberimizin özü bilen tevessül edilenlerine delil yok. Şununmu? Ve hadzal hadisu la hujjete fihi ala tevessül bizzat. Peygamberimizin dogasy bilen nällanym özü bilen tevessül eden nice bolýar käbir adamlar. Şununmu? Bidgatçylar. Olam gönümel söz alýar. Gönümel söz alnana Arap diliniň qada kanuny bar. Şununmu? Sen gönümel söz aljak bolsaň onda köp zady ýalňyş düşünýän. Ulamalyň berdi açyklaýyşy bar, ulamalyň düşünürşi bar, Arap sözüniň öz gerdişi bar. Şununmu? Emma käbir bidgatçylar ýüreginden näme gawar parasçylar näme adama ibadet edesi gelýänler näme etýär? Ene şu taýda kör näme peygamber bilen yüzlendim diýdi diye. Yok, bärde peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin özü tevessül edilmedi dänim bärde peygamberimizin näme dogasy tevessül edildi. Bel huwa tevessül ilallah bi du'a'in nebi sallallahu aleyhi ve sellem hala mevtihi ve tevessülün meşru ve huwa tevessülün meşru. Yankı doga dilekde näme iki zat bar. Biri näme peygamberimizin näme dogasy bilen tevessül edilen. İkinci bilen hem peygamberimiz dirika edilen. Şununmu? Peygamberimiz ölenden soň peygamberimizin gabyrynyň ýanyna gelip näme? Ya Rasulullah senin doga dilegiň bilen men Allah Taala tevessül etýän diýip bilen ha. Şununmu? Näme üçin? Sen doga dilek ibadet. Ölen adamym doga dilegden ibadetden kesilýär. Sen peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "İza matu ibnu Adama inqata anhu amaluhu illa an thalath." Adam oğlu ölse ondan bar amallar kesilir, diňe 3 amalından kesilmeli diye. Şu 3 agdalan amalyň içinde de ibadet yok. Aslında öle adamyň boynundan ibadet gaçýar. Şununmu? Ibadet sana haçan par diýirken par. Ve adam ölenden soňam, hasaten peygamberimiz ölenden soňam, onuň gabyryna gelip näme? Onuň doga dilegi bilen tevessül edilýän bolsa, ya onuň näme hormaty bilen, haqqy bilen tevessül edilen bolsa, onu en söýen, onu en hormatlan sahabalar näme? Peygamberimiz taşlap peygamberimizden başga geçmediler. Şununmu? Şoň şu ýanky hadisde hiç delil yok peygamberimizin özüniň tevessül edilenligine ya da peygamberimiz ölenden soň onuň gabyryna gelip näme onun doga dilegini haýyş edilenmekligine hiç näme delil yok. Bar zat näme ýanky kör gelip peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemden doga dileg edip bermekligini haýyş edipdir we Allah näme ýani Allah Taala da yüzlenende şonu näme dogasyny agrapdyr. Ya Allah men näme ödüm dileýän we peygamberimize de näme diledip haýyş etdim we näme men we peygamberimi we men hakymda peygamberimin eden dogasyny kabul etdiň we ödüm peygamberimiziň hayatyny eden, dirika eden, ýanyna gelip eden. Emma ölen soň näme o zatlar bolanok we hiç bir mahlugyň hakyny, hormatyny awraýna näme tevessül etmeklik bolmaýar. ويدل على هذا أن الأعمى جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال ادعوا الله أن يعافيني.
Ve ödem näme peýgamberimiziň dirke bolup geçenligine delil etýän adam näme? Ýa-ni kör peýgamberimiziň ýanyna gelip näme diýen? Dileget Allah'dan näme meni gutulursun diýen. Emma peýgamber ölen soňam bu zatlar bolýan bolsa, onda bar sahabalar näme peýgamberimiziň gabyryna gelerdiler. Säsen peýgamberimiz ölenden soň giden musibatlara uçradylar. Bir topar sahabalar kesellediler. Bir topar sahabalar näme garyp boldular. Bir topar sahabalar näme uruşa jeňe gitdiler. Şunuňmy? Peýgamber ölenden soň gelip tewessül edip bolýan bolsa peýgamberiň gabyryna gelerdiler. Şoň üçin bir sahabadan hem näme ýok, näme ýankylar gelen bolsalar peýgamberimiz ölüp ölen soň ýanyna baryp on tewessül edenliklerine hiç bir delil ýok. Bar delil peýgamberiň hayatynda bolup geçen, peýgamber dirka ýanyna gelenler we öden peýgamberiň öden tewessül edenler, dällärni peýgamberiň doga dilegini tewessül edenler. Olam näme meşru, näme dinne ursat berilen tewessül bir salyh adamyň, bir alim adamyň, bir lukma halal arasda halal adamyň ýanyna gelip onun doga dilegini tewessül edip bolýar. Soň ýene näme hadisiň soňuna gaýtýar. Summa inna nabiyye sallallahu aleyhi ve sellem wa'adahu bid-du'a. Ve ölen peýgamberimiz näme diýär? Wada berýär onu doga etmekligi. Ma peýgamberimiziň diňe özi ýa-da hormaty ýa hak tewessül edilen bolsa, bir doga etmekligi, wada bermekliginden many ýok, düşündiňmi? Ýa-ma peýgamberimiz näme doga etmekligi, wada beren ýanky görür. Onda bu bize näme aňlatýar? Ýani tewessül peýgamberimiziň özi bilen bolmadykda, tewessül peýgamberimiziň doga dilegi bilen bolan. Nirden alýas onu? Sen ýa-da näme de in şi'te da'awtu laka. İstesen doga dilege edip bereýin diýe sen üçin. Görýän wada istesen. Ve in şi'te istesen hem sabr et diýe sana haýyr bolar diýe. Enem kör näme diýe ýa-dan? Faqalu du'uhu ey Allah ey Rasulullah men isteýän diýe sen doga dilege etmeklimi. Peýgamberimiz näme onuň ýanka doga etdi. Summa innal a'ma asarra ala-n-nabi sallallahu aleyhi ve sellem bi talab ad-du'a bi qawlihi ud'u. Ne peýgamberimiz sabr etsen sana has haýyrly bor diýen soňam kör näme özüniň kin tutturdy, haýyş etdi diýe. Ya Rasulullah doga etdi diýe. Ondan peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme doga etdi. Summa aydan qawlul a'ma fi du'aihi Allahumma fashaffi'hu fiyya yani at-tawassul biz-zat إذا ينفي التوسل بالذات إذا الشفاعة هي الدعاء. Sonra körün dogasynyň insanyna näme diýikler? Ey Allah'ım, peýgambere näme men hakymda şefaat ettir diýe. Görýärmi? Şu şefaat ettir diýdigi näme? Peýgamberiň özüni tewessül etmedikligini aňlatýar. Sen şefaat et diýmek näme? Doga etmek, düşündiňmi? Yani ey Allah'ım şu peýgamberiň men hakymda eden näme? Şefaatini kabul et. Yani peýgamberiň men hakymda eden doga dilegini kabul et diýe. Emma peýgamberimizin özü tewessül edilen bolsa, men hakymda eden dogasyny kabul etdiýmeklikden many bolmaýar. Onda men hakymda näme eden dogasyny kabul etdiýdigi bize näme manyny berýär? Yani peýgamberimizin özü ýa hormaty ýa haky tewessül edilmedik. Wal ma'na Allahumma iqbal şefaatahu sallallahu aleyhi ve sellem fi ay du'aahu fihi. Yani ey Allah'ım näme şoň şefaatini kabul etdiýdigi näme? Yani men hakymda eden dogasyny kabul etdiýdigi bolýar. Wa qad warada fi ba'd riwayat al-hadith Allahumma fashaffi'hu fiyya wa shaffi'ni fihi diye. Ve kayfa takunu ash-shafa'atu al-a'ma lahu sallallahu aleyhi ve sellem wal ma'na iqbal su'ali laka fi an yashfa'a fiyya nabiyyuka sallallahu aleyhi ve sellem. Ve kâv rivayetlarda näme diýilýär? Ey Allah'ım näme onu maňa şefaat et, onun şefaatini menne kabul et. Ve şeffi'ni fihi. Ve menin şefaatimi näme onu kabul etdiýdigi näme diýe. Käbir rivayetde şey diýilýär. Yani onun şefaatini menne kabul et, menin şefaatimi onu kabul etdiýdigi. Yani hep ýanky kör adam peýgamberimize şefaat edebilýärmi? Peýgamber hiç kimin şefaatine mätäşdir. Onda bärdäk şefaat sözüniň manyny näme? Ey Allah'ım yani peýgamberiň men hakymda eden dogasyny kabul et we menem näme şu peýgamberiň men hakymda eden näme dogasyny kabul etdiýen haýyşymy kabul etdiýen. Düşündiňmi? Yani peýgamberimiz de kör üçin dileg eden. Ey Allah'ım şu körüm gözüni gaýtar diýen. We bu körüm dileg eden. Ey Allah'ım şu peýgamberiň men hakda eden dogasyny näme kabul et diýen. Eýem bu sözlerden näme netije çykýar? Yani kör bilen peýgamberimiň arasynda ýa edilen gurrunda hiç haçan näme peýgamberimiň
ödem şefa tevessül edilmedik ya da onun hormatam tevessül edilmedik tanim peygambermeden näme doga dilegi bilen tevessül edilen. فكل ما تقدم يدل على أن قول الأعمى اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك نبي الرحمة فيه محذوف. وينقي كورن geçen sözlerine näme şeyle sözler geliyor doğasında Allahümme inni es'eluke ey Allah'ım ben senden soruyan ve sana yüzlenen rahmet peygamberin bilen yani şu aydan ben sana yüzlenen rahmet peygamberin bilen diyen sözünün arasında bir taşlanan söz ve o sözüm näme yani ey Allah'ım ben senden soruyan ve sana yüzlenen rahmet peygamberin doğası bilen düşündün yani es'eluke ve eteveccehu ileyke bi duai nebiyyike aleyhissalatu vesselam yani mahzuf var. Şu tayda taşlanan sözü var. Yani Arap dilinde haçanda bir sözü aytmasanga manisini duyup bolyan bolsa şu söz Arap dilinde näme agdalanak. Bulam Arap dilinin bir gözelligi. Yani Arap dili näme çalışýar? Näçe az söz bilen näme giň zatlar düşündirip bolyan bolsa şonça sözü adalçak bolýar düşündüňmi? Kän köp sözlenmekliği Arap dilli adamlar näme halamaýar. Şonça Arap dilinin näme o odonluğunun bir sebebi şundan Arap dili az sözlerden kän manilerini ama duyup bolýar, anlap bolýar. Şoňçy ýanky körüň näme etýän dogasyny, yani ey Allah'ım senden dileýän, senden sorayan we sana rahmet peygamberin Muhammed peygamberiniň yüzlenýänini näme düşünüp kul. Her bir Arap düşünüp otur. Yani men senden soraýşym ýalyk Muhammed sallallahu aleyhi we sellemiň näme doga dileýi bilen men sana näme yüzlenýänini. Bundan başga da näme bolan şübheleri kän ýa-ni bu şeyh kitapda näme iki tane şübhelerini getiripdir. Birincisi şu Ömer radıyallahu anhu'nun hayatında bolan var. İkinci ýa-ni peygamberiniň hayatyna körüň näme ýanky eden dogasy. Ömer radıyallahu anhu'nun hayatında bolan da näme ýani Abbasyň doga dilen tevessül edilen ol Abbasyň hormaty tevessül edilmedik. Eger de hormat tevessül edilen bolsa sahabalar näme Peygamberimizden yokarda hiç kimi hormatlamadıklar. Bir Allah'ın hormatlanır, ondan şahtada näme peygamberi. Emma ve yankı körün edenlemesinde de näme mahzuf söz var. Olam peygamberin bilen yüzlenýänliğine näme kast edilen peygamberin dogasy bilen yüzlenýänliğine. Başka da näme biz taraplarda bir topar agdalayan şübheleri var. O şübhelerinden biri näme İbrahim aleyhisselam näme o da atılanna Cebrail gelip näme kömek ödürläpmişdi. Düşündüňmi? Yani Allah'dan gayriden kömek soramaklyk şirk bolýan bolsa, hey Cebrail aleyhisselam İbrahim peýgamberi ýaly adama şirk ödürlermi diýerler. Düşündüňmi? Näme dip düşünşýär ýan adamlar? Näme diýjek? Yani İbrahim Allah'dan gayriden soramaklyk şirk bolýan bolsa, bular näme bizi ýigrendirjek bolup ýürüne näme diýerler? Wehhabiler diýer. Düşündüňmi? Periştelere de şirk ýonkoýarlar diýär. Onuň amadam geň alýada nädip Wehhabiler peýgamberlere periştelere küfür ýonkoýarlar. Onuň aýtdygyny İbrahim peýgamber diýär, o da zyňylanna diýär, Cebrail gelip kömek ödürläpmişdi. Görýän Allah'dan gaýryny kömek soramaklyk küfür bolýan bolsa, hey Cebrail gelip İbrahime küfür ödürlermi diýär. Düşündüňmi? Ol küfür däle biz näme diýär? Allah'dan gayriden näme zat soramaklyk küfür diýemi daga. Allah'dan gayriden näme başarmayan zatdan soramaklyk küfür diýär. Düşündüňmi? Cebrail aleyhisselam şu taýda İbrahim aleyhisselamy kömek edeýin edip bilýärdim, edip bilenakdy. En ulu mahluklaryň biri Cebrail. Cebrail perişte şu dünýeden uly. Düşündüňmi? O taýda o atdan İbrahim çykarmaklyk aňyrda dursun. Ýeriň ýüzüne hamir edeýin edip bilýär. Yerin ýüzüne iki eliniň arasynda şeyden näme pıtırat ya, edip bilýär Cebrail aleyhisselam düşündüňmi? Yani iki eliniň arasynda diýdiňmi, ol eli wa diýdiňmi däl düşündüňmi? Yani dillen sponsor, yani Cebrail aleyhisselamda näme şeýle kudrat var, yerin ýüzüne un edeýin, kul edeýin ýene edip bilýär düşündüňmi? Ola onu otdan çykarmaklyk aňyrda dursun. Ikinji bilenem Wehhabiler Allah'dan gayriden doga dileget, Allah'dan gayriden näme zat soramaklyga küfür diýen aklar. Wehhabiler näme diýär? Yani mahluktan başarmayan zadın sorasan küfür diye. Düşündüňmi? Mahluk sana gyz berbilýärmi? Mahluk sana ogul berbilýärmi? Ya Allah ursat bermese, Allah'dan bidin bir mahluk gidip sana şefaat edebilýärmi? Bu zatlar başaranak.
Ya garip bollun, ha, hor bollun, keselli bollun. Bir mahluk sana şifa berbilýärmi? Bir mahluk sana rızkal bereket berbilýärmi? Berip bilena. Ene şu zatlar soramak şirk bolýar. Allah'ın hakkında edilýän dogalar Allah'dan gaýryň ýoluna sarp edilse, ene şu şirk bolýar. Emma bir adam diri bolsa, hayatyna, ýanyna bar, şondan başarýan zatdan soramak ol şirk däl. Şunu garp bolup barýan bir adamdan kömek etmekligini soraýan, elini uzatyp seni çykaryp bilýär. Bu şirk däl. Şunu bu ýanky şübheler. Ýene bir şübheler näme? Ağlap näme? Yakup peýgamber kör bolupmuş Yusuf'un ýerinde. Yusuf peýgamberem näme bir ýaly guradypdyr. Doganlaryna diýipmiş, ýani qaqanyň ýanyna baraňyzda aýdan şunu gözüne sürse, näme gözü gaýtaryp geler diýipdir. Bunu biz inkar edemiz ha. Peýgamberiň hayatyna, peýgamberiň näme tüýkülüginden ya peýgamberiň käbir zatlaryny teberrik edilen bunu biz inkar edemiz. Hiç kim inkar edemez. Hiç bir akıllı adam inkar edemez. Yusuf peýgamber bolan we näme hayatyna peýgamberiň tüýkülüginden ya käbir iýen ya käbir içen zadyna teberrik edilen bolsa, edil şoňalyk peýgamberiň öňkü peýgamberleriniň näme käbir zatlarynyň teberrik edilen. İkinciden Yusuf peýgamber onu edenne, ölçü edenne Allah buyurýar ama. Şunu Allah Taala Yusuf peýgambere buyuran, qaqanga şo ýalygyny, şo eskiňi uğrat, yani gözüne sürsin, gözü gaýtaran diýen. Yusuf peýgamberem ýanky amal edenne, yani öz raýy bilen etmedi, wahy bilen etdi, dogry dämi? Allah'ın buyrugy bilen etdi. İkinci bilenem peýgamberleň hayatyny, peýgambere degişli käbir zatdan teberrik edip bolýar. Edil şoňalyk sahabalar peýgamberden näme käbir tärassuni, nämedenler ennamlaryna çalanlar, çağalarynyň näme agdyna çüfledenler, näme peýgamberden näme sakalyndan ya tenne degen käbir zatlardan teberriklenenler oňa hiç kim gadaganmaýar. Emma peýgamber ölen soň bu zat ýok. We özüni näme Hudaý saýdyrasa gelýän käbir ahundan näme hiç zat bilen teberrik etse bolany. Emma şu wagtdy şirki, küfrü rawaslanýan ahunlar özlerine çokunurasları gelýär. Şunuňmy? Hatta özleriniň nejasatlaryny iýdirjek ilün ise. Şunuňmy? Ýöne onu etdirmek üçin ýankyýalyk näme? Şübheler oklar ana Yusuf peýgamber eýdipdir. Ol peýgamber eýdipdir. Sen Yusuf peýgamber däl ha. Sen peýgambermi? Ol tärassung ile güne içiler ýalyk. Şunuňmy? Ya sen peýgambermi? Näme ennamyňa degen zady biriniň gözüne ötüp näme degirip on gözüni açar ýalyk. Allah saklasın körler da ağlanmalar şolar. Ağlanıp näme gözünden nämese gözü akaýmamakma. Müşriklerin adından teberriklense. Bularga başga da näme şübhelerken Allah Taala näme hemme kişi haqqy görkezsin. Şübheden saklasın, şübhe kim düşenen bolsa açyklasın şu şübheden Allah Taala. Ve yanqıyalyk näme bidgati betqılıklary näme rewaj eten ahunnaň hakykatlaryny Allah Taala iýne we näme paş etsin, bildirsin. Yani qıtamyz gysgaça bolan o sebäpli näme kan ütgoşuk bolan şübhelerini getirmänler iki sanatyk nämetini getiripdir. We yanqılarym näme şübhedäl, ýöne bilmeýän adam ağlan oturup ölmeli. Ol musibetem adamlaň öwründen gelýär. Adamlar ilim okanak, öwründen ok. Bilmeli zatlaryny bilen aklar, bilmesiz zatlaryny da ömürlerini sarf etýärler. Bar gadanan pullaryny sarf etýärler. Gidip bolgusyz zada koýarlar ýat ýurtlarda, ýawan ýatyp, xar, zelil bolup, ejeler, qaqalar, garip, ýerdirmeýä öldürem, kafir ýurtlaryny arag içip, zina edip, pis adam eden aklar, okanaklar barabam ýurtlaryny, halklaryna, dünýälerini ahiretden hiç peýda berjek zatlaryny uğrananaklar, emma dine gedek galanlaryna bir harpam okanaklar, ne okayan dinleýärler, ne haqqa gelip bilýärler. Şoňsy çala bilýän adamyň ýanyna ýankylan aýtýan zatlary ol hiç zat, hatda şübhe de däl. Ýöne ýanky getirýän zatlar da gülkü, düşünýärmi? Cebrail aleyhisselam näme İbrahim'e kömek ödürläpdir. Yani şirk ödürläpmiş olan ýanyna. Oňa kim şirk diýär? Oňa hiç kim şirk diýenär. Ya Yusuf peýgamberine ýalany uradypdyr, onu Yakup peýgamberin göz açylypdyr diýär. Kimi onu inkar etýär, düşünýärmi? Ýöne sen Yusuf peýgamber bolma diýär, düşünýärmi? Ol Yusuf peýgamber. Sen peýgamber däl, düşünýärmi? Sen bolup bilsen musulman, sen hiç zadyň teberriklige bolanok. Yusuf peýgamber edipdir diýip sen onu etme, düşünýärmi? Sen etmekliğine delil yok. Vallahu Teala a'la ve a'lam.